Assalamu alaykum. Edilesler sunğada sarpa goýan aýdym sağlyň muşdoklary. Garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde gahrman arkadaşlyk saýasyny halifa şägirdlik ýoly giň ýol açyldy. Şu nokta nazardan ugralyp, halifalyň ýoluna atly, aýdymly saadly, söhbetdeşlikli, jany sesle taýarlan gepleşigimize başlaýar. Şuňky jany sesle taýarlan söhbetdeşlikli, aýdymly saadly gepleşigimizde sadanlarlyk etjek meşgul sadanlarymyz Klaş Fawralyny meşgul sadanlarymyz Murat Ataýew, elektro barabanny meşgul sadanlarymyz Rowşen Rejepow, gitar Fawralyny meşgul sadanlarymyz Miras Haydarow, ses aparatda meşgul ses aparatçymyz Muhammed Nurmuradow. Şeýlem şuňky aýdymly saadly jany sesle taýarlan gepleşigimizi ýadygarlyk ýazga geçirýär. Türkmenistan döwletimizde uly meşgurlugy eýe bolan özüniň maksat okulugy ýetidekin işiniň ustatlygy bilen Türkmenistan döwletimizde tanalýan bir wada bir näçe nokatdan gönal görkezme kuýuply full HD format bilen enjamlaşdyrylan meşgur türkmen gödeli video studiýasy şuňky gepleşigi halifalyň ýoluna atly taýarlan gepleşigimizi ýadygarlyk ýazga geçirýär. Şuňky halifalyň ýoluna atly taýarlan gepleşigimizde Türkmenistan döwletimizde belli estradamyzyň parlak ýyldy meşhur aýdymçymyz Rüstem Nazarow. Bir näçe aýdymlary halifalyň döwründen biziň döwrümizde gelip geten halifalyň ýerine ýetiren aýdymlaryny damana ýollan bir näçe aýdymlar jany sesle ýerine ýetirer. Rüstem gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Şu aýdyma saada bolan höwesiň näçe ýaşda başlady? Şu biz bilýäs halk ilginiň arasynda da gitara sawralyny çalyp bir näçe ýyl bar halk hyzmat edip ýörsiň. Şu gitara sawran çalmak kimi öwretdi? Näçe ýaşyňda aýdym aýtyp başladyň? Halifan kim? Şu dogrusyny ýyldaşlarymyza gyzykly bolar ýaly giň işlerini görüň meraýsam. Bana melis özüm arda görüň bersem 10 ýaşymda şu aýdyma bolan höwesim artyp ýa-da beýaşym akşaýasym ady bilen tanalýan halifamyz ýa gitara sawralyny aýdym aýtmany bana öwredip ýa gitara sawralyny aýdymyň ýinçe sırlaryny öwredip şu aýdyma bolan höwesimi has artdyrt diýsem ýeri bolar. Indi Rüstem şu ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň adyny düşýän. Aýa keşe klaslar dostlar barada aýdymdan birinji. Onu diýmek şu ilkiler eline gitara sawralyny berip saz çalmany gitara sawralyny aýdym aýtmany öwredin. Halifa bagşymyz şu halk ýygynyň arasynda Akşbäşim ady bilen tanalýan halifamyz aýdyma saada o Akşbäşim aýdyma saada urukturdy şeýlem. Ni gepleşigimiziň sportadyny ýerine ýetirip berjek aýdymlaryň barada aýtyp beraýsam. Meli şu aýtyp berjek aýdym Gurbaňyz Nurlyzowyň gelini dilber gelini diýen türkmen halk aýdymyny aýtyp berjek öýdöreden. Ýyndanam senem gelmek diýen türkmen halk aýdymyny aýtyp beren. Onu ne edilesler sunğada sarpa goýan aýdym salyň muşdoklary estradamyzyň parlak ýyldy Rüstem Nazarowyň ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymy türkmen sunğatynyň ýagty güneşi Gurbaňyz Nurlyzowyň öz döreden aýdymy gelinni dilber diýen aýdym bilen gepleşigimiziň başyny başlaýar. Ýyndanam halifalyň ýerine ýetiren aýdymyndan jaly sesle ýerine ýetirip berýär. Dinläňdiň jalyň lezzet alyň edilesler. Kadranani yürüdüm gelinni hasratından ciğer bağram dilinni ey hasratından ciğer bağram dilinni O juanlar beni görmeni derek
telli var. Yeminim deyfeni kim teyir yanar, bilinni diller bilinni. Yeminim deyfeni kim teyir yanar, bilinni dilberi bilinni. Ölüm hevdanın anıları Yedid atamın eline Alini dilbere alini Ey zosti garaz oğlan zosti Astiriyat hey kaynat dasti İnsan gülüdüm altına geçti Tolünni dilbir tolünni İnsan gülüdüm, sen gülüdüm Sen gülüdüm altına geçti Tolünni dilbir tolünni Gelinni dilbir gelinni Gelin dedi